18-nji ýylda Türkmenistanyň milli daşaýjysy Aşgabat Minsk Türkmenabad ugru boýunça uçur gatnawyny amala aşyrdy. Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmesi Türkmenistan bilen Belarusyň arasyna amala aşyrylan bu gatnaw bilen iki ýurduň arasyna kadyly uçur gatnawlarynyň dikildilýändigini habar berýär. Bu gatnaw her hepdeniň duşanby güni amala aşyrylar. Bu uçur gatnaw iki ýurduň arasyna ýola goýulan ilkinji kadyly uçur gatnaw bolup mundan öňküler yürüýte charter gatnawlary bolup durýardy. Minskden gelen ýolçular karantina alınýardy diýip ygtybarly çeşme howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadylyk şerti bilen Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Hasazal hökümetçi neşirler 18-nji ýylda Minsk ugru boýunça amala aşyrylan uçur gatnawynyň charter gatnawy boljakdygyny aýdypdylar. Türkmen Howa ýollary agentligi Minsk ugru boýunça dowamly uçur gatnawlarynyň dikildilýändigini henüz resmi taýdan yglan etmedi. Maglumat üçin aýdylsa müňlerçe Türkmenistan talip Belarusy ýokary bilmenýär. Şeý uluň başlaryna hökümetçi Türkmen Portaly.com neşri 2021-2022 okuw ýylyna Belarusyň ýokary okuw mekdeplerini 6600 töwrew Türkmenistanlynyň bilim alandygyny habar berdi. Türkmenistan bilen Belarusyň arasyna uçur gatnawlary koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň martyna togtadyldy. Bu aralykda daşary ýurtlardan Türkmenistana dolanýan ýolçular öý şertlerine izolýasiýada bolýarlar. Ýatdasa Azatlyk radiosynyň habarçylary ýylyň başlaryna gaýtadan ýola goýulan dowamly howa gatnawlary bilen ýurda barýan ýolçularyň 7 gün möhlet bilen öý şertlerine izolýasiýada bolýanlyklaryny habar berdi. Ýylyň ortalaryna hökümetçi neşirler daşary ýurtlardan dolanýan raýatlaryň 7 gün möhlet bilen öý şertlerine izolýasiýada bolýanlyklaryny habar berdiler. Galy berse de maglumaty görä öý şertlerine izolýasiýanyň möhleti daşary ýurtlarda gulluk saparyna bolup ýurda dolanýan raýatlar üçin ýetýär. Olar 3 gün möhlet bilen öý şertlerine öýdörlerini üdüňleşdirýärler. Şeýle Azatlyk radiosynyň çeşmeleri dowamly gatnawlary degişli uçuryň ýolçularyna virus anyklansa tutuş ähli ýolçularyň karantina alınýanyny aýdýarlar. Eger kadyly gatnawlarda bir ýolçunyň koronavirus testi pozitiv netije görkezse, onu ähli ýolçular karantinasyna alınýar. Şol sebäpden ähli gatnawlar welaýatlary gondurulýar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýtdy. 18-nji ýylda Minskden Türkmenabada dolanan ýolçular Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde öýleriniň 120 manat pul töläp koronavirus testini tawsyranyklaryny gurrun berdiler. Şeýle-de ýolçular öýlerini maýmyn mamy keseliniň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak üçin elleriniň we aýaklarynyň gözden geçirilendigini aýdýarlar. Türkmenabada gonluk test aldylar. Maýmyn mamy barmy ýokmy gördüler. Ellerimizi aýaklarymyzy gördüler. Soňra 6 sagat dogly saklap öýlerimize goýup berdiler. 7 gün soň maşgala lukmanyna ýene-de koronavirus testini tawsyrmaldygymy ýatlatdylar diýip 18-nji ýylda Minskden dolanan bir ýolçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatdasak Türkmen Howa ýollary maýyň ahyryna Dubay we Kazan ugrulary boýunça kadyly uçur gatnawlarynyň dikildilýändigini yglan etdi. Dubay ugru boýunça uçur gatnawlary her hepdeniň duşanby güni, Kazan ugru boýunça çarşanby günleri amala aşyrylýar. Şeýle-de ýylyň başlaryna Moskwa ugru boýunça hem hepdede iki gedek dowamly uçur gatnawlary dikildildi. Ýurda barýan uçurlar Türkmenabad ýa-da Türkmenbaşy halkary howa mendillerine gondurulýar. Halkary charter gatnawlary ýa-da dowamly gatnawlar öýe ýolçularyny henüz Aşgabatda daşap başlamady. Öz çäwrine koronavirus hadiselerini resmi taýdan hasablamadyk Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl ozal global pandemiýa sebäpli halkary uçur gatnawlaryny ýatyrdy. 18-nji iýulda halkary jemgyýetinde Türkmenistanyň paýta meýdanlarynda mejburi zähmet barada habarlylygy artdyrmak hakynda webinar geçirildi. Türkmen paýta hasylynda döwlet tarapyndan mejburi zähmet we global üçünçilik zynjyrlarynda mejburi zähmet esasynda öndürilen Türkmen paýtasynyň töwekkülçiligi adly webinar halkary paýta kampaniýasy şolsanda Türkmen News we Türkmenistanyň Hronikasy neşirleri tarapyndan guramalaşdyryldy. Raýat jemgyýetçiliginiň gödökçülükleri 2021-nji ýylda Türkmen hökümetiniň ýene-de 10 miňlerçe büdjet işgärini paýta ýygmaga ýa-da alternatiwa hökmünde pul tölemäge ýa-da başga bir işçini hakyna tutmaga mejbur edendigini görkezýär. Muny berjay etmeýän her bir adam zähmet hakynyň tölenmezligi we işden çykarylmak ýaly haýwatlar bilen ýüzbeýiz boldy diýilip webinarda aýdyldy. 1,5 sagat dowam eden webinarda Türkmen hökümetiniň paýta önümçiligine dogly gödökçülük edýändigi we daýhanlary ýerlerini ýitirmek ýaly haýwatlar astynda resmi
önümçülük kwotalaryny ýerine ýetirmäge mejbur edýändigi hem bellenildi. Şeýle-de onda Türkmenistanyň hökümetiniň raýat jemgyýetiniň ähli ugurlaryna gözegçilik edýändigine üns çekilip, bu pudokdaky hukuk bozulmalar barada habar berýänlere garşy berk çäre görýändigi hem nygtyldy. Paýta kampaniýasy türkmen häkimetleri bilen birnäçe gedek işleşmäge synanşdy. Ýöne türkmen hökümeti gepleşikleriň gapysyny ýapyp, mejbur zähmet meselesini inkar etmegi dowam etdirýär diýilip, halkara paýta kampaniýasy aýtdy. Türkmenistanda mejbur zähmetiň soňuna çykmak ugrunda tagalla edýän bu kampaniýa häzirki wagtda öz tagallalarynyň halkara jemgyýetçiligine gönükdirilýändigini hem belledi. Azatlyk radiosu bu webinaryň guramaçylaryndan biri Türkmen News neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew bilen söhbetdeş boldy. Mätiýew webinaryň esasy maksadynyň halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyň paýta pudogynaky mejbur zähmet barada habarly etmekden ibaretdigini aýdýar. Türkmenistan öz paxtasyny, öz tekstil önümlerini, daşary ýurt bazarlaryny satjak bolýar. Satýar, bilişimiz ýaly. Mysal üçin Ýewropanyň birleşiginde Portugaliýa iň uly satyn alyjy bolup durýar. İspaniýada var, Polşada var, arasynda Germaniýada var. Ana biz şo ýurtlaryň wekillerini jemläp ýygnap, biz şolary aýtjak bolýasyn. Ha, seredin, şunýaly problema var. Ýurtyň içinde möňlerçe büdjet işgärleri kösenip ýörler her üýd aýlarynda. Olardan ýa-ha pul talap edilýär, ýa-da olaň özleri paxta meydanlaryny mejbur ýagdaýda göýberilýär. Ha, ýygyň, ha planyňyz şeýle, ýygmasaňyz işiňizden çekilersiňiz. Bu 20-nji asyrda göz öňüne gelmejek zat ol. Bizim şol meseleni halkara derejesine ýetirjek bolýar. Dip Mätiýew belledi. Şeýle-de ol öz tagallalarynyň türkmen hökümetine edilýän ykdysady basyşy ýokarlandyrmaga we ýurt resmiýetleriniň bu pudokda mejbur zähmeti ýok etmek üçin reformalary geçirmegini gazanmaga gönükdirilýändigini hem nygtaýar. Ol häzirki wagtda muny türkmen paýta önümleriniň halkara bazarlaryna çykarylmagyny çäklendirmek arkaly halkara jemgyýetçiliginiň, hökümetleriň we tekstil kampaniýalarynyň we olaryň anyk edip biljek çäreleriniň üstü bilen gazanmaga çalyşýandyklaryny aýdýar. Brendler barada gurrun etsek, misal üçin Türkiýeden olar nahal ýallar, ýa-da mata alýarlar, oja taýin mata. O İtalya'ya gidip ya da Portugaliýa gidip şo matadan köýnök öndürýärler. Ýöne şoň mataň arkasyny bilen aklar. Paktasyny ýerden geldi şu matany öndürmek üçin. Ana biziň esasy çağırşymyz şolary bilmekden. Baryp Türkiýanyň fabrikalaryndan gyzyklanyp görüň. Nerden geldi şo paktaňyz? Türkmenistandan geldimi? Başga ýerden geldimi? Dip Mätiýew belledi. Halkara guramalary Türkmenistanyň öz içinde öndüren paktasyny Türkiýanyň üstünden dünýä bazaryna çykarýandygyny öň habar beripdiler. Dünýäde gulçylyga we mejburi zähmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International hukuk goraýjy guramasynyň 2019-njy ýylda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň bahasy ýylda $300 milyon gowrak paýta we ondan öndürilen önümleri Türkiýe eksport edýändigi habar berilipdi. Mätiýew indi 10 ýyla golay wagt bäri alyp barýan kampaniýalarynyň çäginde käbir oňy netijeleriň hem gazanylandygyny, häzir içenli 140 sany dünýä brendiniň we bölek satyjynyň öz önümlerinde türkmen paýtasyny ulanmazlygy wada berýän kampaniýa gol goýandygyny aýtdy. Kampaniýalar bu wadalarynyň türkmen hökümeti ýurduň paýta pudogunda mejbur zähmeti bes edýänçä dowam etjekdigini belleýärler. Kampaniýa gol goýanlaryň arasynda Adidas, Alexander McQueen, Balenciaga, Bottega Veneta, Boucheron, Burberry, Gucci we Nike ýaly global markalar bar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara toparlary Türkmenistanyň paýta önümçiliginde mejbur zähmetden peýdalanylmagyny ýygyderli tanqid edip gelýärler. Türkmenistan öz adyna edilýän bu tanqidlere resmi derejede reaksiýa görkezmeýär. Türkmen dirijory Rasul Gylyjowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistanyň Döwlet Simfonika Orkestri ýylyň aýdym taz mewsümini tamamlady. 17-nji iýulda Mukamlar köşkünde geçirilen konsert multfilmlerdaky meşhur owazlara bagşlandy diýip Azatlyň habarçysy Aşgabatdan habar berdi. Orkestrň çeper ýolbaşçysy hem dirijory Rasul Gylyjowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistanyň Döwlet Simfonik topary 17-nji iýulda Mukamlar köşkünde çağılar we ulular üçin multfilmlerden simfonik hitler adly konserti bilen aýdym taz mewsümini tamamlady. Orkestr esasy köprägi Disney tarapyndan döredilen 15 meşhur multfilme ýazylan tazlardan 16 taz eserini çaldy. Şeýle hem solist aýdymçylar Mayta Niýazowa we Döwran Samyýew çykyş etdiler. Konsert başlamazından 40 minut öň tomoşuçylar köp sany çağılar bilen zaly doldurup başladylar. Saat 18-de zal tomoşuçydan doldy.
ajaýyp renkli video şekilleriň fonunda geçen aýdym taýda akşamy Rasul Gylýjewiň çağlary simfonik konserti dinlemegi öwretmekdäki ilkinji üstünlükli tejribesi däl. Bu edek çağlar meşhur multfilmlere ýazylan sazlar bilen tanışdylar. Çykyşlaryň her birini saatlikly garşylap el çarpdylar. Sazlar ýerine ýetirilýärkä mukamy üns bilen dinlediler. Orkestr 1940-njy ýylda meşhur bolan Disney animasiýa toplumynyň Pinokio filminden kompozitor Lee Harley'nyň Ýyldyzlara arzuw betläninde saz kompozisiýalary bilen konserti açdy. Beýlik çalynan saz eserleriniň ählisi häzirki zaman animasiýa filmlerinden alındy. Olardan ilki 1989-njy ýyldaky Mulandan başlap 90-njy 2000-njy ýyllardaky filmler şol sanda iň soňky Encanto filminden sazlar hem boldy. Konsertde häzirki zaman meşhur Amerikaly kompozitor we prodüser Alan Menken'in 4 multfilminden 5 meşhur saz ýerine ýetirildi. Maysa Niyazowa Pocahontas hem Kiçijik Suw Perisi filmlerinden 2 kompozisiýany ýerine ýetirdi. Ol Mekir Jadygoý Ursulanyň aýdymyny rus dilinde aýtdy. Aladdin toplumundaky Arap giýjileri seriýanyň her açylış kompozisiýasy Döwran Şamyýew tarapyndan ýerine ýetirildi. Sol tapgyrdaky beýle bir meşhur bolmadyk Saňa täze dünýä görkezörüň filminden Maýsy bilen Döwran goşulyp aýdym aýtdylar. Gözel gyz we Pelaket filmindäki goşa ses bilen aýdylan aýdymlar hem ýaş tomusyçylaryň göwnünden turmagy başardy. Ören gowy sesli bu iki aýdymçy ýekilikde aýdanlarynda da, bilelikde aýdanlarynda da öz ukyby bilen dinleýijileri begendirip, soňky döwürde konsertleriň awraýyna eýe bolýarlar. Ýaş hem uly tomusyçylaryň göwnünden turan bu konsertde multfilmlerden aýdym sazlar video ýygyderlerinde ýerine ýetirildi. Olarda Tarzan, Ruh, Nuhun Gemisi, Şahzada Guw, Gülgün Planeta, Doň Ýürek, Müsür Şahzadasy, Ratatouille filmlerinden sazlar boldy. Konsert guturan wadyny çağlar sahna algap, özlerine şatlyk paýlan sazandylara gül destelerini berdiler. Multfilmlerde saz elmydamy möhüm rol oýnap geldi. Saz tebii taýdan film bilen utguşda da köplenç aýdym saz erkin ýagdaýa çykýar, hem öz başlyk mukam aýdymyny emele getirýär. Şonuň üçin filmleriň aýdym sazyny döretmäge iň zehinli kompozitorlar çekilýär. Azatlyk bilen söhbetdeşip bolan ýerli saz mustoklary ýurtda dinleýijilerin göwnünden turajak konsertler, sohunly dawarlaryň çäkli meçwerde geçirilýändigini, munyň deregini medeniýet pudugynyň ýurtdaky rejimi we ýurt ýolbaşçylarynyň şahsiýet kulturyny dawarlandyrmak ugrunda tagalla edýändigini aýdýarlar.